Salam, iyleşler. Sapara, oňat ýagdaýlaryňyz. Salam, ýeňiş salam. Iyleşler Mhm. salam. Buyur ýeňiş. Sapara, Mhm. ine bugun öňden bäri aýdyp gelýän bir demämiz temamyz bar-da biz bunu açarsyk gelýärdik. Ýöne şuň nemedeli, başyny başlaly bunu ýuwaş-ýuwaş alyp gidäsizini. Indi temamyz biziň gadymyz hakynda, hanmy aýdýarlar Türkmenistan dünýäde 4-nji ýerde diýe gad boýunça. Mhm. Indi gadymyz hakynda biz bunu taryhy bilen alyp gaýdaly 1990-njy ýyllardan bäri alyp gaýdaly. Mhm. Şo döwürlerde bize türkmen gadyny kimler alypdyr, nirä gidipdir, kim näme peýda görüpdir bundan. Mhm. İlk başyny başlaly Saparamen ştaýda bir kampaniýalaryň atlaryny aýdyp geçmekçi. Bu kampaniýalar şahsy degişli kampaniýalar, bir resmi nemes tarapyndan, döwlet tarapyndan däldi. İlkinji açylan kampaniýa Respublika kampaniýasy Ukraina tarapyndan açylýar. Aýdyp geçeris giňişleýin häzir. Ondan soňra ITERA kampaniýasy gelýär. Ýani şo biziň gadymyzy almak üçin ITERA'dan soňra Ural Transgaz kampaniýasy çykarylýar. Ondan soňra Rus Ukrainergo çykýar kampaniýa. Indi Bir min ýyllardan aýtsaň dep. aýtjak häzir indi şu wagtdyň atlaryny aýdyp geçdim. Indi başyndan başlaly bunuň Respublika kampaniýasy nädip döreýär, nirden gelip çykýar. Indi 1990-ny ýyllarda Sowet Soýuzy dargandan soňra Ukraina ýene-de şol adat ýagdaýda türkmen gadyny Almana azat edýärdi, dowam etdirýär. 1994-nji ýylyň fevral aýyna çenli. 1994-nji ýylyň fevral aýynda türkmen gad Ukrainadan şunday mäň hasabyny töleglerini alyp bilmänligi üçin ýapýar bu gady. Onam kim ýapýar? Nazar Söýünewç ýapýar. Gady şonuň nemes karary boýunça ýapylýar. 1994-nji ýylyň fevral aýynda ýapylýar. Ondan soň Ukraina häzir bir neme getirýärdi, ýani ne diýe umuman Ukrainanyň şol döwür $800 milyon bergisi bar ekeni türkmen gada. Bunu alyp bilmänligi üçin ýapýar Nazar Söýünewç. Ondan soň bir neme kampaniýa döredýärler bular. Häzir bir kampaniýa Respublika adyna kampaniýany döredýärler we bu kampaniýa aýdýar men ýar Ukrainanyň nafta gadynyň bergilerini men berjek diýär, satyn alýar ýanky kampaniýa. Ýanky $800 milyon bergisini satyn alýar Respublika kampaniýasy. Ýöne bu kampaniýada neme berip bilmeýär bu puly. Onsoň 1994-nji ýylyň ahyrına ýary noýabr aýlarynda ýene-de ýapýarlar bu gad akşyny. Bu gedekki ýapylanlaryň arasynda Nazar Söýünewç ýokdy ýöne. Eýem ol aýrylypdy nemesinden, işinden aýrylýardy. 29-njy iýulda. O ikimizi bile ayırdılar. Ha, ana. Şo taýda aýrylýar, soňundan 1994-nji ýylyň
noýabr aýynda ikinji gedek ýapýarlar da bu gady nemäsini. Hı. Ýanky şo nemäni alyp bilmeýänlikleri üçin ýapylýar. Ýöne indi Ukraina tarapy şahsy degişli respublika kampaniýasyny nemedenlerinden soňra açanlarından soňra Rus tarapam öwrenýär bulardan nähille edip işlenmelidigini. Respublikany ýapýarlar, onuň ýerine Rus tarapy neme kampaniýa bilen gelýär Türkmenistana. ITERA adyndaky kampaniýa. Bu kampaniýada Dmitri Firtaşyň adyna açylýar. Yok. Neme Igor Makarowyň adyna açylýar. Ha, bağışlan, hawa. Igor Makarowyň adyna açylýar, ýanky ikisiniň nemesini adyny garşdyrýan da men. Indi Ştaýlar hakynda uzaklaşmak hakbar hem edip geçtik. O neme ben bu datlary 2010-njy ýyla çenli düýp bir takip edýärdim. Onuň bilim bar. Ýöne taňa bir sorok, şu bilgileri sen ýerden aldyň? Ha. Şu bilgilerin hemmesiniň hem önemeleri bar. İnternete girip araşdyrsaň, O açyk çeşmeler diýär. Hawa. Ýanky Wikipediýalarda zatlarda da çykýandyr. Igor Bakaýyň adyny ýazsaňam çykýandyr. Ene resim nemeler, suratlar bardyr häzir. Gara açyk çeşmelerden suratları rahat öwrenip bolýar da. Hawa. Buny bir asançylarlan bir gara goýaly. Ondan bu ýyllary önemliler. Şu ýyllarda Türkmenistanyň şu gateklerine jogap berýän adamlar, ykdysadyýatyna jogap berýän adamlar, howpsuzlygyna jogap berýän adamlar, olaňam ýanky etaj nemesi bardyr. Bir ministrdir, bir zampretdir. Ýanky üstündäki, aşagyndäki, ondan aşagyndäki beýnýalak nemeleri diýendir. Indi şol adamlaryň atlary gaty önemliler. O Türkmenistanda şu bolýan zatlaryň hem bejeti ýanky anonim bolan soň bolup bilýär-de. Bu bir. İkinciden hem şu döwürden başlap, 1994-nji ýylyň noýabrynda zadyna geldiňde. O şu döwürden başlap gorky siňdirilip başlandy jemgyýetiň içine. O ödem soňam bu uly gorky duwar diýär, türkmenem diýwar diýär, şeýlemi? O türkler duwar diýär. O şol gorky diýwaryny galdyryp başladylar da. Oň sebäbi näme diýip adamlar şonu bir ýere getirip bilen okda. O hem şu gorky siňdirilýär bu millete. O diýilen bir neme bar. Sorok bar da. Sorok tapan oklar. Şu gorkyň aňyrtynda, ýanky firmalaryň atlaryna agdadyň da. Sen oň nemesine ýetersiň, şulyň aňyrtynda mafiya ýatyr. Ödem uruslar arasy, halkara derejetindäki uly mafiya. Bu mafiýaň näile göçberdidigini siz düşünmeňiz üçin şu mafiýalar bilen CIA diýip dünýede iň uly istihbarat nemesi bardyr. Guruluşy CIA diýilýändir. FBR diýilýändir. Amerika ýanky gepin gysgy nemesi. O şolar bilen baş edip bilmedi. Şu neçeli. Şu terör aktları olyandır. Halkara derejetindäki. Siriýadäki uruş mysal üçin. O El-Kaida'ty bu ýanky beýleki işidi, mişidi ýa hemmesiniň finans demeti bir ýerde
Başka çeşmelerin bolup bilýär. Yer kaydanky ütköşürek bolup bilýär, işidinki ütköşürek bolup bilýär. Şu illegal, yani mafyan elinäki herişde. Şoň bilen betlenýär. Kökü şo taýlardan gelýär. Bu nemeti gaty uly biz bir saparda yarım saparda bunu nemedi ben bilmer. Bu meseleler bilen giden yankı bu zatlar bilen gyzyklanýan guruluşlar, spesialistler meşgul bolýar da bizim belki de heddimiz hem däldir. Biz köp zatlara ýetiren bilen ýokda biz yankı umumy yankı açyk çeşmelerden apel edip bilýär. Bizim yani hiçbir neme yettiğimiz yok da bir devleti soru etmeli, oradan bir talep etmeli edemizde de bize verecek manaları yok. Yöne Türkmenistan'a korkuyun tindirilmesinin düyüp sebeplerine geldik de şu an. Şu mesele Türkmenistan'a ne için korku tindirildi. Öyle şunun içinden devam gelýär. Bu adına da korku dik koyun oklarda. Yani Türkmen halkı şu korku girýänçe ben çok içinde yaşap gördüm da şu korku yoktu. Şu korkuyun bolanyny men 1996-njy ýylda Türkmenistana bardım da kaçak yollar bilen bardım. Men 94'ün yani 29-njy İyul'una işten ayrılıp birinci yani 30. İyul'la yurdu terk etmeli oldum da. Sonun bir yarım yıl geçipti de 96. yıl ben Türkmenistan'a baramda hem şu korkuyu Türkmenistan'ı tarptır. Hem taraftan alıptır. Onu ödüm yani diri şayatı oldum da ödüm katiyen aldım. Hemşin ediliydi. Hiçbir yankı devlet ağdarlışığım yoktu. Onun tinanışığım yoktu. Afganistan yatacak olup yatak bilmen yörün vaktları. O tayda bağır, bu tayda bağır deyip yatacak oluyordular. Yatak bilen oktular sebebi yankı altyapısı yok da. Onun bu korku ne için? Dilen doğru elimde ama ben kellemi yemeğimi, fikrimi meşgul ediyordum da. Yani şu korkuyun anırtında yani şu neme yatır mesele ödem bu anırtında mafya var. Devletim yoktur. Yani Orsiya ya Ukrayna ya neme değil ya öyle devletler mafyadır. Onun adına da son gelir. Onun adına milliyet nemetinden milliyet bu da atlan hem beceti nemedir. Inni doğru. Türkmen bunu hoğlukman biz singire gideli sebebi Türkmen köp zadi görün o kendi biz görýän kendi pikir etmiyorduk da. Onun ne hemçin görün o ona biraz dikkat edeli. Onun şu hemen içinde Türkmen'i ne hemçin bu görünmez yalak ettiler, kimden erbilen ettiler, ne hile ettiler diyen sorulara bir cevap verdi. Hemmesine biz cevap ver bilmez. Yani bu tema katı olur. Biz bunu singire yuvaş gider sebebi gidiyor zarita sabahı değil yani şu itin kuyruğunun nemeti tutaydı. Gömülün yeri. Ne şu at Türkmenistan bir kriminal bir strukturu yalak işleyendir. Bu Hasan Bulon eline geçiptir kriminal demen. Ne sol deme ne cevap gödler. Yönü önümüzde bir mesele vardır. Yani korku tindirilen olsa, korku duvarı kaldırılan olsa, biz şu korku duvarı kaldırmasak şu cemiyet hiç yerik var bilen o. Dünyadan silip süpürlük gidiyor. İyi de adam kalmaz. Sebebi o demşin ölünün yitenini yok olup gidenini bilecek millet değerler şu atkıyadaydı şeyler. Şunun için biz bunu biraz açıklığa kavuşturacak bolalı gücümüzün yettiğinden onun bir topar Türkmen vardır. Türkmen'in 5-6 milyon bazı yerler
bilmem 3 milyon mu 7 milyon mu ona bilen yok. Şolong içinde de bir namuslu, metlepli, bir normal adam vardır deyip umid ediyse. O bir köpün içinden çıkmalı. O şolara da bir yankı signal, mesaj hükmünde demediyse. Sebebi Türkmeni şu korku duvardan halat etmesen bu Türkmen kutulup bile nokta. Bun yankı köklerini, nemelerini düşünüp kadamasan bunu demetmek antat değil. Onu biz aklı yetirip başladık da. Aha. Şimdi bunu ya devlet etmeli, bağ olsa. O devlet etmedi, halk etmelidir. Bunu ne etmeli? Onu biz son aydalı. Yani şemmezade birden aydıp onun adamla kellesini karıştırıp görmeli. Hava. Bire gideli. Yuvaş bilen. Indi Sapara Ştayda neme diýdikdi? 94-nji ýyllaky gazy yapanlaryň arasynda Nazar Söyünov ýok diýdik. Noýabr aýyndaky gazy yapylan wagty. Bu taýda näme bolýar? Ine şol döwür 94-nji ýylyň Homs aýlarynda, ýani Türkmenistanyň içerisindäki milliligi ýok etme nemesi başlaýar. Çäresi başlaýar. Muňam nemesini ýazyp berýän, akyl nemesini ýazyp berýän Valyer Açylsow ýerine ýetirýän ýankyny iş ýüzündedir etýänem ne ýazyp bolýar. 1994-nji ýylyň Homs aýlarynda eýem Nazar Söyünov bilen Haýdygerli Meretfun hemde onuň ykdysadyet boýunçadaky ornwasarlaryny işden aýyrýarlarda. Indi şo sizin aýdýan nemelerini de çykýarda. Özem şu kaynaklar nemelerde bardyr. Açyk çeşmelerde bar. Çykýar hemmesi. Indi 94-nji ýylyň şo ýaz aýyna Toms aýlarynda arastaçylyk edenlerinden soňra Valyer Açylsow ykdysadyet boýunça ministr bolup geçýär. Ministrem hemen zampret. O hem zampret. Indi bunuň hedili ýerleri indi başlaýar. Indi Valyer Açylsow şeýdip ykdysadyety ilki milli ykdysadyetini çökerýär. Bu işte işleýän nemelerin esas ganatlary bardy, şo wagtlar. Newit gaz hemde owajalyk boýunça da neme ganatlary bardy. Indi bu taýdaky adamlar arastalanlaryndan soňra ilk Valyer Açylsow ykdysadyet boýunça ministr bolýar. Ondan soň bu işleri ýerine ýetirenden soň Türkmenistanyň Russiýadaky ilçisi bolup Moskwaga gidýär Valyer Açylsow. İlçisine bir ýöne bir yankı bir weripe yani ilçiden o ilçi şo wagt Aga Khan fon bolmakan yani bir ýa-da dura bolmagy mümkin. Dur berdi yankı Oraz Muhammedow diýär. Şolaň ikisinden biri bolmaly. On soň şu nemeni ine ITR kampaniýasy diýdi-ä. ITR kampaniýasyny nemesi höredüjüsi Valyer Açylsow ýöne kimiň adyny açylýar? Igor Makarow adyny açylýar. Indi Igor Makarow nerden gelip çykýar Sapara? Igor Makarow ilki 1992-nji ýylda Kiprda bir neme açýar bu. Omryana adly bir kampaniýa açýar. Ýanky Türkmenistanyň neftini alyp ýurtdaşyna satýardy. Taşar ýurda satýar. Ýöne Igor Makarow kim diýip aýdamyzda bu adam asly neme? Men aýdyp bereýin, men şonu aýdyp bersem ondan ýygyň. Men yani
Sportiv internat vardı Türkmenistan'la. İkinci sportiv internat diyenler. O ben çok demeti tek kılada çenin şotayda okudum ben. O Igor Makarov'um şotayda o sport bilen meşgul oluyor deme. O benim sportçudum. O çok günler şu anda seni siz bilen. Den görüş demedik diyorum. Ha, şondandır. Şondan tek değil. O şolong şatatına nemeden katan adam diyen. O Igor Makarov'um şu demeni o bizden yaş o kan yaş. Bizim dövrümüzde olong iyi hem yoktu, pi hem yoktu. Şonu yani velesportta sekteler var da dürlü lok atletik var, basket var, stanga var, boks var, velesport var. Şu velesporttan yetişen yiğit şu tayda okuyatta. Onun direktörüm, bizim direktörümüz vardı, Flor Naumlu Gitelis diyediler. Artık o Frantaviçka öyle frontta da hatta bolon o yüzü çapık o ömründe çağatı çuğatı maskalatı bolmadık dayda. O men gatu oraya çağatı alak görüyatta. Men şu köçöde görünne bir gucoklap o şeyle neme. Şu tayda yetişen oğlun bir. Ha. Yani ayar loğullarının mı, daydalarının mı, ya ecetinin doğunu mu bilmedim. Bir tabiat ministrdi. Zavaddel olmalı. Targovle boyunca Zavaddeli. Şun bir yakın karnaşı. Yani Türkmenistan'da bildiğiniz üçün aydayın. Hem de Kulçovo yerlerde Ors demeti Bahadır, Yeli deyin. O atlar biz burada atlara düşünemde yoktuk. Neme? Hem bir yerde ministerstvoların içine çendi. Ministerstvolara köyünü ministerliklerde işleyen adamlar orta bilyendir. Birinci deli bir adel vardır. Son demeti Ors'tur. O ödüm KGB'nin göntüyadında birinci delimek ähli nemeler şolong elinedir. Onun ministerstvoların plan ve adelleri vardır. Olong yani 90% Ors'tur. Kılamlı bu türler vardır, olar Ors'tur. Yönemen öğünçülüğü embediyenle. Beyleki rayonlarda ikinci sekreterliğin embeceti Ors'tur. Raykomluğun embecetin ikinci sekreterleri Ors'tur. Apkomluğun ikinci sekreterleri Ors'tur. O Türkmen idare eden yalaktır olun yönü. Türkmen'in idare edişi nemelik yani yenilecektir. Hiç yani Türkmen'in tuvaletini becereyin deyip bilen yoktur içinde. Muhalefet için aydan. Solon eline bir hukukun düğünü nemen yoktuğunu. Olmadı Türkmen mekteplerine ya da oğullarına kanalizasyon yoktuğunu görmeyendir diyen. Deyip bilen yoktur. Tabii arkasından bir var. O diymeli adamlar solar deyip düşünmeliler. Onların yani Türkmenistan'a tuvalet getirip deyip bir öğrenim ortalar. O getiren tuvaletlerine ortada şu adam var. Öğülerine de var şu an. O yaka tuvalet getiren ortada ne yakşın? Bizim türmölümüze tuberkuloz getirdiler. Ödem şu tuberkuloz açık çeşmelerden onu gördüm ben. Rus paça dövründen gelen tuberkuloz. O tuberkulozu beceremem olan ok. Onun dine ölüyenler adamlar. O türmeden çıkan adamlar 3-4 yıldan ölüyendirler. O şu tuberkuloz şu anda senin Türkmenistan'da da var. Ortaydın içinde de var. Son için biz yani korku sistemi değil ya, korku sindirleyenlerin içinde yine şu yani türmeler katı vaciptir. O yeke
Korku hem del sağlığa da neme. O adamlar daşına çıkıyor türmeden. Şeyler. Türmeden daşına çıkanda cemiyetin içine kademe yem ha. O avtobusta fışkırsa o avtobusun içinde neyse adam var. 40-50 100 adam var. O şöyle ketelli. Olaram bir yerde fışkırsa yine de şöyle yalak ne ben keteldi. Öğüne var ya öğünün dargın diye. Ne soru yalak nemeler var da. Biz o da atlar bilen meşgul olma mümkünçülüğü yok. Bu Türkmen'in yol başçılarım şeyle. O görüp ayıp bilen okulda. Yani ayıtmak için o bir atın kelleti yalak yürek gerek. O aydınlara çalarak aytacak olanlar var da. Yeme Şahzavat yalak. Olurum yani nemeden çıkarıyorlar da, hatardan çıkarıyorlar. Her türlü görülen. O biri matkar edip, biri başka bahane bilen. O biri nerede patardan çıkaran ortalar, biz çolong nebeti yalak bir pida belki de o uğruna adamlar değildir biz oluyor yani metot işlerine hem küçüğünden işleyen. Onun bunu yayrayan bir şebeke vardır. Yani altyapısı. Ors bunu altyapısı dörödiyendir. Onun hem beceri kara gözlü, kızıl derli özümüz yalak Türkmendir. Ne şu at biz, ne şu kemine Muhammed Merdanov bakın nemeti bilen şu da atları, şu şebekeni birinciden ortaya çıkarıyaz. Çıkarmalı. Onu yani deme duvarları, korku duvarları yıkıp boru nokta. Bunlar içinde birinciden son yıkacak adamları avraydan düşürmeli. O sonun önüne dövet olmalı. Halkın mümkünü başka yere çekip bunların bir pokyalak nemeye öğürmeliler. Soloriyalak bir nemeleri vardır. Yine şu nemede biz şu köyünü sisteman ehli, yeraltı, yerüstü sindirilen trollarını kendi ortaya çıkarır. Bunu devletin öğretmeli. Öğretmedi halk etmeli. Şimdi yani halk etmeli meselesine geleli. Devlet etmedi. Bunu halk etmelidir. Yok mani yerdeydi. Başkaça bunun yolu yoktur, çözümüm yoktur. Bu da cinayet değildir. O ten yani mafyanın elinden zulümünden demetinden halat olmak için o sen direnmeli. Karşılık görünmeli. O kanun o bir kanunun eyyetliği olur demedi. Ortada kanun yok. Onun bu halk devam etmeli. O korkun karşısında devlet etmese bu korkunu çok edenlere tindirmelidir. Yani misal için yine de bir suat demede bir masaj verelim şöyle. Keminen ne dediğini, ne eylektiğini görmeseniz bir onun ve şunun içinde. Siz bu korkunu tindirmeyene devam ettirecek demeyene de biz şunu kabul ediyoruz. O bir. Siz bundan yani iyi de tesemiz yok. Siz korkunu halka sindirmeyeni devam ettiriyorsunuz. Onun sebeplerine bine yani geniş aydı otuyor şu an. Onu biz bir temada oturmuş kan gurum vardır bu işin. Korku ne için sindirli diyen nemeni biz katı çıplaklığı ile açık görüyoruz. Bunun neticesinin nirek varacağını için. Bunun anlatında da tarih vardır, datalar vardır. Yıllar, günler, aylar, velipeler, familyeler, şahslar. Hem meclisin adını çıplaklığı bilen hiç kimden göz yüz görmen açıklap başlar. Şuna siz dayanıp bilseniz, dayanarsanız, olmasa da biz yani Türkmen'i azat etmek için olay siz dünyanı yakmanın mulku yakar.
Saparaştaýda bir geň bir zat bardy. Gaz Türkmen gazy. Türkmen gazy Russiýaga gitýär. Russiýadan Ukrainaň üstüne, Ukrainaň üstünden geçip Ýewropa satylýar. Taýda esasy resmi alýan nemeler bar. 3 tane neme bolmaly. Meselen Türkmenistan tarapynynky Türkmen gaz gönderýär. Türkmen gaz. Soň Russiýa tarapyndan Gazprom almaly bunu. Ondan soň Ukrainanyň nafta gazyna geçirmeli, nafta gazyny Ýewropa satmaly bunu. Aslında işlemelerine şeýle ýöne şu kampaniýalar 4 sany şahsy degişli bir hiç ýerde nemesi bolmaýan kampaniýalar näme gerekli diýilen nemeden ortağa çykýarda. Soram ortağa çykýar. Sebäbi bularyň bir nemesi şygary bar ekeni. Türkmen gazyny hiç kaçan neme Gazprom we Nefta gazynyň özüniň almaly diýilen bir şygarlar bar ekeni. Ýani araç kampaniýalaryň üstleri bilen almaly ýa-da diňe. Araç kampaniýa bolmaly. Şolar ýaly edip almaly Türkmen gazyny. Näme üçin? Sorak. Näme üçin? Ýani sen Russiýa biziň gazymy satyn alýan bolsa resmi tarapy bilen alyp bilerdi ordamy? Ya Ukrainada alýan bolsa meselem respublika kampaniýasy näme üçin döretjek sen? Öz nemäň bilen alarsyň. Şol atlarym mine şu ýaňy sen aýdyp geçişiň ýaly mafiýa bar diýen arkasynda ana şolar barda, oňa da ýuwaş-ýuwaş gelers. Indi ITERA kampaniýasy ilkinji gezek 1994-nji ýylda Floridada açylýar. 94-nji ýylyň fevral aýynda açylýar. Floridada döredilýär. Indi seredin 94-nji ýylyň fevral aýynda Nazar Söyünoviç Ukraina nemär kesýär gaz akşyny. Ondan soň respublika kampaniýasyny döredýärler. Ukraina tarapy we noýabr aýyna çenli respublika kampaniýasy alýar gazy. Ýani araç bir kampaniýa alýar. Noýabr aýynda da ýapýarlar bu kampaniýany menede. Ondan soňra ITERA kampaniýasyny hödürleýärler. Bu kampaniýadan ruslara aýt. Kampaniýa sebäbi Orsiýet şu kampaniýanyň özüne nemesi Gazpromy $880 milyon neme kredit berýär ITERA kampaniýasyna. Onu ýöne haçan berýär? 1999-njy ýylda berýär. Indi näme diýerler? Sapara bular ITERA kampaniýasy Igor Makarov hem Ukraina tarapyndan ham Dmitri Firtash var. Bul ikisi bilelikde işleýär. Igor Makarov ýa-ni ITERA kampaniýasy biziň gazymyzy alýar, Ukraina geçirýär, ondan soňra Ýewropa satylýar. Ýöne bunyň puly şo duruşyny Moskwaň nemetine kitetine girýär hemde Türkmenistana tarap berilmeli nemesi var. Onu da barter görnüşünde berýärler. Tapara harit görnüşünde. Şu taýda bir minut men Firtaşy onu Makarowy aňladym. Bular biziň döwrümizde ikiňem adyny eşitip başladyk da. Firtaş Türkmenistana et getirýärdi. Bilemok, ýani min toruň bilen. Oňum demeti ýani klienti et getirip berýäni Agahanow, onuň Suat Berdimurat Recep diýär. Onuň buloň ýani ýol görkezjisi ýa-da pikir babasy diýilýär türkçe. Pikir babasy şo wagtlar Çijikow edi.
O Çijiko kim? Çijiko Daşoğlu oblusunun ikinci sekreteriydi. O Sovet Soyuzu yıkılan son Soğumina geçti. Yani Adel po deyip bir upravleniye mi Adel mi açtılar. Yani halkın patribitilsk nemetini korumak var da diyen yerler akbur tütlok neme bilen. Yani anti-monopol komite diyen yerler bir tütlok neme atlar var da çılsırmış var. Doğru yardıma düşen o. Şolun patronajı, yani patronajı da nemeden bilen, yani şeyle nemetinde bu patron hiç zat görünen ok, halk için hiç adam görünen ok da. Şol et getiriyorlar, onun bir bulun pulunu tölemeliler. Türkmen manadını hiç kim hala alan ok. Yani rublum hiç zat demedel, hata edilen ok. Bunlara doldur gerek. Doldurum nirde var, o Neftegaz'da var. Onun bizim dememizde olmalılar, parkta tatlıya da. O yankı Çijiko bana can edip şu Firtaş'ın yani getiren eti var, bin torba. O son pulunu bize töletecek oluyor da bana. O hele bilen onu çekeleşip demedik bir ürün yardımımız var tabii abi. Her yani baha oylarını da adetinden de yemeğin nemeti alak ol orta çıkarttı. O ne biz de pite boy vada deyip su çıkart başladık da çüyşel su ilki. Ya sonra baha ketiyetti. Olun bu tüytten kımmat neme deyip o bir de neme diyetti. Tüytten kımmat olsa şunu dedim pet deyip çüyşen nemeti var da. Malını getirip ver dedim mut. Biz onu sudan mut edip verelim. Ya da şunu dedim devlet subvens etsin. Bütçette hemen bağ oldu. O Davut bunu yapıp bilmedi. O Davut ne edip yaptın? Uğurlu ettin mi? Yani ham maddesini taşından valuta alayan. Onun bakatı verili, nemeti verili. O şuratlara düşünün diye yok diye halk ne için ne su diye demeden bindiğinden kımmat ya da tüytten kımmat ilmeli içmeli yani onu dedim o tüydün bakadan dedim siz yanlış o yani o kalk olsa ne eser düşen biliyorsunuz mu siz dedim o ola garip olmalı bir yere tüy içmeli ya da ardan tüy içmeli o bu dengesi bir yerden çözülmeli o halkım ardan içip içmeli doğru. Yani bu bütçetten üstünü biri yapmalar. O Dayhan'ın nemesini kim yapacak? O da atlara düşünen okur. Düşünce olmalı okur. Da tüy Sovet nemesi, administratif nemede. Onun halkın kuluğunu uyak ya da. Ardından da halk kovuyor. Bizim arkamızda halk var deyip biliyorlar da. Yani hemen nereden tüfür belli de at yok. Yani yöneticilik sen çökür yani. Şoları yalak deme bilen kan oynayadılar. Ne Firtaş'ın o nereden geldiğini bilmek için aydan. Ondan Makarov şu doğru yani başlayan yani Sovet Soyuzu yıkılandı hem belki biznesmen oldu da. Şu yani sneakers getiriyordu Türkmenistan'a. Onu bile atacak oluyordu. Biz o zulurunu biz yani Pomodoro olsa kartoşka olsa niye yakşı? O sneakers bilen bizim ne işimiz olup bilir. O Gortor'un başlığı vardı, İleman yerler, şu familyası yardımcı şunu, değil mi? Bizim yani iktisat bir institut vardı, şu direktörün oğlu, Gortor'un başlığı, şu gelin, Yıkır Makar'ın doğası, bile o kaptırlarımız, bile oynaptırlarımız, ya bir yerlerde bile yetiştirdim. Ne sneakers geldi diye de, değil mi? O çölep bilen ok, nemeden ok, bir de alıp diye bundan şunu çok adan cedip bile, siktir ettiydim onu, berana, neme. Hanf var, demeler var, mintoruk var, solon işi. O sen dedim, Pomodoro'nun bunu kerçken bilen ol dedim, kelemin, kaşerin dedim, sen probleman dependen ağa, o sneakers bilen ne işim var. Şeylik koyverdik de. Yani sondan tanıyan ben bulun demesini. Indi
barter görnüşünde ýanky gadyň ýerine harit berýän ekenlerde sapara. Ine şu bizim ýurdun içindäkine şu wagt un payok, hani payogymy beren ok, ýene ýa-da magazynyň üstünü nana oçura durýarlar, çöre ýa läşga oçura durýarlar. Şonuň aňyr başy ýanky şu nemeden barter görnüşünden neme gelýän bolmaly. Ustayda da gıdıklı yerin üstünden vardı. Bunu aydık geçeli bir illem. Biz göstermän aýdy berer saparaýyn. Tek wagtymyz kän bunu. Ýuwaş-ýuwaş açar. Sebebi sindirik gitmesek bu yine de yani boş geçer turgodan nemeden ýalyk çykar gider o kanalizatsiýa. Neme käbir ýerlerde bir neme aýdanlar mutdan ardan gat atdylar diýip o. Ha. Ne şu sözü men hatap kitabı edem toňşy çykdy da. Men şunu 97-98 ýyllarda aýtdym. İlki aýdan demem, neme bolup galdy. Hakykatdan hem mutdan ardan tücaret ettiler. Ne bizim o beýik duayen diýerler, näme şu diplomatlarymız vardır. Şolong eli bilen edilen zatlar şular. Ne gady şu wagt bagatyny seyretsen gatardandyr. Ýöne gelýän mal bar da. Soň bagaty 7-8 etse. Kendir. Käsi 10 etse. Bir ketse sen bar, onu ýa-ni adalatlyň nemesi üçin aýtmaly. Ýöne birebiri ýokdur hiçem içinde. Bolmasy mümkünem däldir. Onuň ýanky gelen harit bar. Onun halka satýarlar da. Ya da öňümçüligi, o da kiçi böle öňümçüligi diýendir. Esasy böle halk. Halk ýanky gymmat zady üçünden ödýär. Halkyň katlatyndan, ýani büdjetinden gidýär. Halky garyplaşdyrmaň bir formulasy. Ýönem gaty uly derejedäki formulasy. Bunu bizim türkmen targaçlanmaz. Hasan Betir Recep Bedi Muhammed var. Çok nökeri vardır. Halmurat Khan diyedik. Halmurat Bay diyedik. Halmurat Bay diýdim. Dostum en beçetinden tanap demet göründe Recep bilen eken gatnaşyp nemem ýok. Onun halnadar onun jan ýalak dostum. Şoň üçin dünýäni ýakmana täyin bolup görän adamdan biri men. Dostluğumuz ýöne watan nemetinden o hem de yerli yerine koyup aýtmalylar. Onu dostum diýip ýygşyrsaň ýalňyş diýip hata edýänler. Halk tölýär, halkam garyplaşýar. Gitdiçe garyplaşýar. Sizin niýetin garyplygyňyň gelendigini siz bilýänem dälsiniz. Sebäbi günde ýanky akara çok geldi diýip şoňa ýanky o da yeter yetmez oçura durup şo taýda hemme beýniňiz şoňguler şonu almak sebäbi aç garny bir zat oklanmasam ol açlygyna galýar da. Ol sen o diýden geldi näme etereden ok garny aç bolsa. O açlyk näme etdirmez diýär da. Şo türkmeniň akyly dogrudur. O şo depozitlerim şo nemeden onuň döwlet magazynlarynyň şu neçeni taklanmasın büyük sebebim şu taýdan gelýändir. Bolmasa magazin näme? Onu iki unun içinde hem bejetini ödülleştirip bolýan adam. 2 aýyň içinde etdik biz. Ýanky bizim dememizde pladawaşnolar ýokdur wagtda. 2-3 aýyň içinde ählisini hiç demesi kıyık gollu bolunda seyretmedik. Etçek goldan hem de edip bolýar. Kullu seyirçilik geçendir hem bejet. 2 aýyň içinde. Onuň tany adam däl. Giden Respublika boýunça futboloň tany nemesen bazalary bilen ýefetli neme bolýar. Etmejek bolup kän aýak diýerdiler. O neme sabotaj etdiler. O bir upravleniýany 17 adam ýadyma düşýärdi. Bir tagadyň içinde hem bejetini işten oşatdym. Ondan marsyň sebäbi tabatyw diýerler. 3 sapar aýtdym. Çağıklaýansyňyz, köreňizden galarsyňyz. Şunu tabatyw etmeň. Bu bolmaly zatdyr. Bu deme tarihiň öňünde durmaň. Men ýa-ni howa dikki diýerler, arkasından yeni diýerler. Bular ýa-ni mesişlikdir diýer, çäredir diýer. Bir aýdan soň diýer ýadyndan çykararlar diýer. Ýok, beýle däl diýip düşündirip aýdýanlar.
Onun 4. sapar o Abdelkadir çağırıp hemmetine müşürüp o sizin hem ben boş deydim. O Abdelkadir gengalli, o ministrimiz gengalli, o fayda geldi, zange diye sapar ne diyen, ne ile yetmeden borun yok. Yetek sapar gurlaştık bulur. Şolur yalak yankı kıyınçılıklar vardı. Bu halkın içinde bolyan dat yönü çözümü var, çözüp bolyan çözdük. Şu vat gök putkolar, devletin gök putkoları yoktur. Huzusu demedir. Etçek bolsam etip bolyan. Şu atları biri etkili bolmasa şu mesele men meselemenden şu mesele benden ulu vazifeli birinci ornatar vardı. Yani ministerство. Bu önüme üst veren Başım Çağrı Alif diyorlar. O ölüptür diyorlar. O yatan yeri cennet doldu. O bolmasa bu yiğit diyalak daşından olun yönü. Türklerin yiğitlikleri daşından olayan eken o içi o her türlü olup bilen eken. Ne sol deme tarihi demeni aydık verdim da şu düşünüklü olur yalak tevavi. Şu yılları gözüne getirden şu da atlan hem beceri zanla ne da. O bu angrısında da bir yeng bir dat vardır. Gad bir şu bir gad. Abi. Turbo şu bir turbo. O baryan yerim şu bir neme yankı ya da yankı распределитель neme var ya da. Yankı 30 yıl geçti 40 yıl geçti olun şu ütken yok şunu şol. Yani şu orta tarafa gidiyen deme. Şu turbo şu deme. Yönü bu kaptalından bir topor yani kriminal demeler deme diye de. O bu rahat adam çözülüyordu. Şu dövür Nadar Toylu'yu şu ayırmadık kozolur. Türkmenistan şu turban eyesi oluyordu 3-4 yıllar. İstemeseler. O bir denedip bolun yok. O bir denemet boluydu başta. Onu beyni yok. O datları düşünen nokta. Biz nalı varyantı gol çektik demet deyip şey gol çektiler de alayım da yok vereyim de yok deyip ortaya ayrılışanlar demedi. Olmasa o turbo bizim yani garibinin hatabına vurulan turbo. O 65. 66. yılların beri har çekip döndürer Türkmenistan'dan. Mut. Hiç bir köpük vermem. O da tahta veriyat deyip o Türkmenistan bücretine bir aşağı veriyorlar. O münden bir bölüğüm der. Alınyan demen. Bizim hatamda nemedilen turbo iyiyeten biz olmalı. O şu meseleni Niyazı'nın hiç hırı nemeti satan yoktu kaldırmalar. O bunu gurrum etmeyle de nemeti yoktu. Nadar Toylu'yu söylenelim de gurrum et yedik de şundalık. O da ikimiz günde duşup nemedi bilmiyorum. Ayda senede nemede yani bir zatla söğüşüp ömür aramızda da konflikt vardı. Onlara töletecek oluyor, bir de töletecek oluyor. Onlar töletin diye. Onlar töletin diye. Şolar yalak bir demeler oluyor. Sonra şu turbo gurrunu yani privat demede taknan ağırtında gurrun ediliyetti. Bunu iyi olmasam biz maymun ederler bunlar. Onu da düşünen adam. Nadar Toylu düşünüyor. Şu yemeğin içinde, şu kodlan içinde diyeyim de. Ara düşünen, önümçülüğü düşünen Nadar Toylu işte. O başka adamın yanında bu zatları düşündürüyor mu? Düşündürüyor da düşünen noktalar. Recep Tayyip tip yani iktidarı demesi olmadan vardı. Hiç tadı düşünen yok. Mümkün değil. Yani kellesi beretin geliyor yarım saat kuruluşun. O şundan ses çıkıyor, ondan çıkan nokta. Yönü devletin yemesi var. O lastiği elinde. Onun neşirlavım devran türdüler. Yankı iktisadiyeti neye mi getirecek, neye mi götürecek? O zatları yemesi yetin o. O öyle simpati işini taşınan o da iktisadi ılımların kandidatı ve zatları yer ve yer şeylerin yemesine deyreden de gosplanını kendi işleyen adam. O. Yani şu zatları o görmeli adamlar şöyle adamlar. Onun bulun ornatörleri vardır. Onun bulun teçen adamları vardır.
Bu hem mezetini yani kadr oyuncu Atürtov katı kän vakt kadr oyuncu işletdi Türkmenistan'da. Onun kim näme kim nähile agram var, kimden näme o deme çıkacak hem mezin ol bilýän adam. Men bilene o gönü düşman näl yönü ben İngilizce oponentim şol o biz elimde ama jedelleşýärdik köp demede de yeňýärdik. Boyuna da oýýardy ödün. Ay ýok toýmak diýerden beýletini wagtyadan gidiberýär. O dörtaş tapar şeyle boldy. Ýöne bu ýetişdiren giden orunlar var. Nalog inspektor şuň elinde bayram dip nemesi vardy. O şoňa ýalňyş burda etdiler de. Onu dakada etdik. Çek kol asana diýen onu eden nokta. Götüňe berersin çekersin dip çektirdik. O ödüm alıp Atürtowyň etdik. Ne subutnamasy ne dinle özüm ödüşkäriňden dip o ay ýok toýmak dip aňyrtmak gidiberýär. Evet, bu soňu deme arz edip biljek ýeriň ýok da. Bunun aňyrtyny. Ben gidijek birden minister sen ne hakyň var? Heddiňe dälilýär. Şonda. Heddimide däl. Ýöne şu edýän adamdan biziň heddimizi aşýan zatlar. Olaram görmüyor türler onlar. Bilen oklarmı? Onun iştayda bir soru çıkarsa pranem çün nazar söýünowy ýa-da paýzygelli meredo ýa-da şonuň orunmasarlaryny zatlaryny işinden aýyryp bolýar, çykaryp bolýar ýöne açyrsa näme üçin aýyryp bolany işinden? O näme üçin oturýar? Ýurdun eýeti olar. O sen aýtmajak bolýar. Indi Sere Safaraga 1996-njy ýylda men bärden nemede aýtmaly çünki kän nemeler var, sifirler, latlar var. 1996-njy ýylda Valeriy Açrysow Türkmenistanyň ekonomik ministri bolýar. 96-njy ýylda. Şol ýylyň 96-njy ýylyň awgust aýynda Açrysowyň karary bilen Türkmen Rosgaz adyndaky neme açylýar. Kampaniýa açylýar. Indi şu kampaniýanyň %51 göterimi Türkmenistan döwleti adyna, %45 göterimi Gazpromyň adyna, Russiýanyň Gazpromyň adyna, %4 götermem Teheranyň adyna gitýär. Ýanky nemeleri. Indi şondan soň az wagtyň içerisinde diýär, Açyrsow Türkmenistanyň Russiýadaky elçisi bolup gidýär diýdik ýani. Ondan şo wezipa yerleşenden sonra 1997-nji ýylyň fevral aýynda Açyrsow Teheranyň vice-prezidenti bolýar. Indi seredin 96-njy ýylda zat edýär bu Teheranyň neme paýyny %4'lük edýär özi bärdeke. Ondan soň özi Orsiýete gitýär, soňra vice-premier bolýar Teheranyň 97-nji ýylda. Indi hedil ýerler häzir bärde. Şol ýylyň iýun aýynda bolsa ýaňy açylan Türkmen Rosgaz ýatyrylýar. İlki açýarlar buny ýanky nemeni almak üçin edýärler-de paý. Ondan sonra şol ýylyň ýani 97-nji ýylyň iýul aýynda ýatyrylýar bu Türkmen Rosgaz. Şeýlelik bilen Türkmen gazynyň nemesi satışy Teheranyň eline geçýär. Dolulugyny. Ýani Türkmen tarapy neme edip satyp bilmeýär hiç ýyly. Tehera satyp başlaýar Türkmen gazyny alurýar. Gaty üýtdöşk bir da sapara seredin. 94-nji ýylda Nazar Söýünowy işledip duran bir nemesi bardy. Türkmen gaz bardy. Bunu Nazar Söýünowy aýranlaryndan soňra ellerine geçirýärler. 97-nji ýylda ýatyrýarlar bu nemeni, doğrulugyny.
Neme yeniş stayda yine de aşağınsızmalı zat var da. Aha. O yine de gaytalanan olmağı mümkün. Gad, şobur gad. Türkmenin gadı. Türkmenlerden çıkan gad. Turvo da şobur turvo. Baryan yerim şobur yer. Başka içerik bana yok. Varması mümkün değil. Gaz bir. O Türkmenistan'dan çıkan Ukrayna gazakların ilk şeklinde var ya. Ya da tayda rasporedilitil neme var. O da kıran ilişen üstünden geçerdi. Başka yerik varma mümkünçülüğü yok. Yani iteresem yani başka ne ile kampanya dönen orada hiç verem ne kıran ilişki talandır ne başka bir zat hiç zat yoktur ortada. Şu bir gazdır şuna çenler şunu alaktır. Kaplarından çıkan zatlar vardır. Bunu ütgeyendir. Tabii ele düşen vakti yani bunun üstünü gömmek için başka bir açyanlar öyle açyan şirketlerim hem beceri şu biraderliktedir. Onun üstünden bararsanız. O berde bir ütgen zat yok. Anırtındaki oynayan oyuncular vardır. Onların şu bir adamlardır. Ona madnaydır. O da mafyan demektir. Öngde yankı taknada görünen adamlar bir arkadaki başka her kim öt payınal ya yöre yani vetele çözülünü Türkmenistan bilen Gazprom rahat işleş bilir. Nemçül işleşen o bir ya da Ukrayna olsa Ukrayna alır Türkmenistan ortaya üstünden geçen ortaya da transport hakkını verirler. Yani o takip berde hiçbir kriminalın yani gereği yok da. Büyüğünün gereği yok. Bunu yani kıyınlaştırıp birinin valyutası yokmuşsun, bağır mısın, nememişsin deyip o hikayeler ne mi der? O zatlarım çözülen zatlar. O arada ne? Şular, bunun kimileri diye? Şu dövürdeki, şu vazifelerdeki oturan adamlar, o atların demezsen hem kişi yani buna karşıyan adamlar bellidir. Yani bu zatlar görmeli adamlar var da. Devletin hopsuzluk deyip bir edalet vardır. Muhammed Nazarov diyenler şu vat. Şu vat Muhammed Nazarov nerede deyip sonra yazıp koyun. O dünyada. Ne aile görgüleri vardı. Onun bir tarihini bir dinleyip görün. Ayrılaştır. Onun bir dövrlerde yollayıp oldu. Yollagayış diyenler. O da yollaşılamızın biri. O yetiştiren adamlar. Ağam deyip demet bılgap yöttü. Arkasında duruyorduk. Sonra şu ödüpeleri yetmetine de arada kendine bilinen nememiz bulmalı. Yani son o zatlar görünmeyen eken. O nirede ne o zatlar sonra oldu nemet. Ne onun yani Açırtov'un kadir potansiyel nemeti vardır. Çıkaran adamları vardır. Sebebi Açırtov tövde bilen ekonomikan kuruyor dediyetle zampret bol. Şöyle hem beceti Açırtov'un kadirdir. Yani Merkez Bank'tan başlap Targovlu Ministerliğine Ministerliği Ekonomika çendi. Şöyle kadirleri etati yani Türkmenistan'ın tozmoğunu İnguli koşan yiğitlerdir. Yani iyileşimde molta aydalı, otonca molta aydalı. İçinde doğutumda maddi vaydiyat, o hakikatin hadisesi için o doğutlumda şahidiyat. Onu yani bunu hakikate aydıp bolu nokta içinden doğutum çıkarıp beylekleri aytsan o da yanlış oluyor. Ne bu adamlar gürlemeliler. Gürlemeseler ölüp giderler. Yollu hiç vakit ölmeyecek yalaktı da yolla gayr. Ya da Recep Taparov hiç vakit ölmeyecek neme yalaktı. Ya da Muhammed Nazarov dünyanı yeköyden toğrayan diyilen yalak yağdaya yetiptir de. Milli hopsuzluk nemetinden. Nerede şu vakit olur. Bu sistema sizi ullon sonra bir oğu ediyendir. Bu yankı mafyan arasında bulun düzgünü nemeti verdi. Satsaldaşıydı. Danakları değilen dert yok.
Türkmenistan'ın ähli demesine işleşiyalak şeyli işleyendir. O yönü şu da atları ne taparağa gurrun edip otuyordan. Ben korku duvarını aşan son etip bilyen. O şunu korku duvarını yıkman, siz şu gurrunları edip bilmeyeniz, mesela bir yerden kaynaklanan bilmeyeniz, gurrun etmeseniz bilen yok da. O bolmasa siz altın atır vuruyorsunuz. O çarelere katma diyanların büyük teveğim şundandır. Partili yanının büyük teveğim şundandır. Ne şulon giydicilerin atlarını dile getirirsin. Yeniz. Onun kendi gurrun edip başlar tutaydı. Ütköş gurrunları. Ana bu da atları ben diyirken sonra verenin o faydatım geliyor da. Bunu şu da atları düşünmeyen o size ne için korkuyu tanıyanlığını düşünüp bilmeyen. Onun korku salıp gören yigitler vardır. Onlara da 5 manat kazanmağa mümkünçülük verendirler. Son hatiratına demedik gören yigitler. Onun düşünce demesi şu derece bolun son beyliratlar bolup bilyendir. Mektepten çökörülmesem, bilimin çökörülmesem şonundur. Yurdun yapılmasam şonundur. Bu Türkmenistan eyyesiz kalan bir yankı eğer ölen dur hele yalak bunu kim nemesse o sahip çıkıyor bunu dumul uşunlarım edip bilende diyerlerde biz yurdumda iyiye çıkmak için ilk olarak dilimizi açılar yalak o problemin ne yemediğini direkt bilen düşünüşler yalak korku duvarını aşmalılar. O korku duvarını yeni devir tapar gaytalayan ben bunu gaytalamadan hiçbir çekincem demem yok. Şu korku duvarını bir yıkman yani yaktı nemeni ışığı görüp bilim yoktu. Işık taklaya. Hem de daha taklaya da korku duvar. O bunu etmeli en doğrusu devlet etmeli. Onu ben gaytalap diyen devlet şunu etmese halk etmelidir. O halk edenle ne edip etmeli? Şu devlet halk ne edip korkuyan olsa bu karşı tarafım halktan ondan ikisi korku olmalıdır. Yani misal için keminani Ankara ilçiliği yine de itirim. Ankara ilçiliği içinde şu işe katışanların hem becet ortadan kayıp olmalıdır. Yani korkuyunu deyip yenileyendir. Bunu biz yani terörist sıfatına girmediği için ilk olarak duyduruş veriyor. Şunu siz devlet bolup etmeseniz, keminen onun şunun içinde görkezmeseniz, şu da atlara hak kazanıyor. Siz halka şunu ruhsat veriyorsunuz. O yeke Türkmenistan'ın ilçiliği değildir. Daşına giden troll şebeketi vardır. O yankı şuul şebeketi vardır. Onların açılarını yok etmelidir. O korkuyunu yenileyendir. O buna gerek olsa biz yani mecliste karar amalıp bilinir. Bu kanunu emez attır. O korkuyun demesine siz yani ımdan hakları neyim ki tabloda deden yok uyon yok deyip o burunlar bilen bunları yenk bilen nedir? O dünyada yenk bilen yok. Şu nesenin türmelerini açık görközüp bilen nedir? Bunların yani halkara nemesi olsa da görközüp bilen nedirler? O men devletim men içki işime karışmam diyendirler. O içki işem alt baryanlar o kriminal bir demedir. O bundan ne ile halat olacak? O şunun için devlet etmedi, halk etmelidir. O korku duvarlarını ilki bizim birinci adım nemetmemiz şudur. Onu türmeleri açmalılar. Türmeleri cemiyetin kontrolünü açmalılar. Onu halk talep etmelidir. Sizin doğum vatandaşlarınız içinde yatıyla köpüğünüz. O taydan diğer çıkayanda da ketel yani tuberkuloz vardır. Onları kendi uzak yaşap bilenlerdir. Adam bölyendir. O yektuk yani immuniteti güçlü adamlar demeder olur umumun emeğe girenlerdir. O siz ne için kendini çıkarmanı oturmalı? O bu deme siz yani yeni bilen taparağa üstüne atacak mısınız? O
gorku duwaryny yıkmaga halk bolup gatgyňyz bolmalydyr. Şu taýda şu gatgy bermeýän adamdan ýüz açylyp başlar. Onuň kimdigi orta çykar. Onuň bundan gaty görmäň. İlleşler. O sizin her biriňiz borcunuzdur sebäbi ertir şu türmäe düşjek sizin çağalaňyzdyr. Garnaşlaňyzdyr, dogonunuzdur, kakaňyzdyr, ýakynyňyzdyr. Siz şolok ykbalyna dähilek bir perwa garajak. Bunu etmeseňiz birun sizin gıýdylaňyzy şäheriň orta arasynda teýil wagtlarynda uly närekäň içinde zorlarlar sizden tezini çıkarman durursunuz. O da yemäde ýetdi geýen biz. O da bolup duran zatlar. Görýänsiňiz. Hagda sollu. Siz şu derece ýetjek. Siz hemmäňiz şonu kabul edýän bolsaňyz, onu bir de ruhsat berin, bir de bu işleri taşlaly. Sizi biz wagt etmek, adat etmek borcumuz yok. Doğru bilen. O da doğru bilen etmeli. Bu zatlaryň hemme jeti ýön ödünden ýa taparaga başga işi ýok darlar, şu zatlar öyle meşgul bolup ýörendir demek men işim sizin demäňizden bir çetdeken. Beýleklen kim turnalak? Bu ne dil goşandy, ne madde goşandy, ne işlat goşman tomoşaçy bolup oturjak o. Bir canını vermeli, malını vermeli, wagtyny da harjamaly, saglygyny vermeli. O sizem tomoşaçy bolup oturjak. O şu ýanky gorku duwaryny yıkmaga hemmäňiz güýjüňiz ýetenden hemmäňiz ýanky puskaň öňüne barmaly, göğsüňde ýet durmaly baýdam zok. Ýoly nemesi kendir. O size boşandyňyz bolmadyny isleýär. Onu aýdýar, onu gidäm börüm zok. Dähilek deme bolsa kömekdir. O biri informasiýa berer. O biri garşylyk görkezler. O biri maddi demedir, biri işini eder. O biri düşündürüp berer. Bu köp bilen bolmaly. O adatlyk ýeke ýeňişe gerekmi? Ýamaňa gerekmi? Ben bunu ýeňip geçem soň, haşam da gurlap bilýän. Men alakdaşyny oturan gyt däldir. Borkyň aşagyna bolmaly. Şonu aşyp bilen ok. Ýanky demesi ýeten ok da. Benim sizden lokan kahramançylyk ýa neme orta çykama benim siz ýaly adam. Etten, deriden, kandan, suwdan yapılan bir adam. Etirem ikimiz deň bolmaly. Onu aýtyp geçmeli. Deň hukukly diýmeli. Şeýle bolmaly. No demen ýüküm bilerek paýlaşmar bolýar. Han näme iş etýäňiz diýmişsiň o da ýalar saparaga o etýäňiz bilen soňra. Sen näme? Ýalňyş o. Etmeli Diýmeli. diýmeli. Biz ýörüýte, ne bulun troll demesinem, setinem orta çıkarar. Onun şuurçil emesinem orta çıkarar. Bu manipülasyon edip propagandasyny ýöretmörünlerim orta çıkarar. Şu emede çıkýan, bunu provokaýyr etmek üçin türlü temalary türlü ýerden göberýär. Kemine de şu demeň nemeti. Keminäni niýdedigini, däýlekdigini şonuň içinde görkezmeseňiz, biz gerekli ýere hatlar ýazdyk, şoňa da jogap bermeliňiz. Şunu etmeseňiz, halkyň elini boşadýaňyz diýip biz şonu şeýle kabul edýär, karar amalar. Onuň gorky garşy tarapy, diňe şeýle bolandan biz gorku duwaryny ýykyp bilýärdi. Onuň türmeleri açmaly diýip biz aýlar çaýtdyk. Bular ýalak şertde Türkmenistanyna türme bolmasy mümkin näler. O türmäni etjek bolsaňyz adam ýalak jemgyýetiň kontrolyny bular ýalak etseňiz türmäni bolup biler. Döwletdir, türmeden bolmalydyr, beýleki adam bolmalydyr.
Ýöne şu nemet düzgünü yapık nemede gorky singdirmek üçin o unolýan bir iň esasy mehanizmden birde Sovet döwründen Ors padşahyndan galan mehanizmdir. Şonu ýykman siz azatlyga çykyp bileňdi. O ýeriňiziň suwuňyň beýesi bolup bileňdi. O da şunu seni şeyler yerin eýesi dälsiňiz. O ýeriňiziň eýesi bolman ýurduňyň eýesi bolup bileňdi. O da şeylerine görünüp durar. O siz bu zatlara düşünmejek bolup o käbirlerim şu sisteme hyzmat edýärler. O buňa da bir delil tapýarlar. O delillerden her türlü bulan. Onu gurlap o delillerden biz çüýretmek nemetinde. O sizem buňa kömek etmelidir. Söz sende deme ýeňiş. Sara indi şu taýda wagtymyzda nemet bar ya şu iteran nemedeli ondan sonra jemlesek hem bolýar bunu. Indi kepleşiklerimizde ýene de beýle kampanýalar hakynda gideriz. Indi neme diýdik de 40 000 roskady ýatyrýarlardan ýerine itere geçýär diýdik. Az wagtyň içinde ýatyrýar ýöne soňa wakadya itere şu gaz bazarynyň %50'sini eline geçirip beripdir ekeni. Ondan sonra adamlaryň arasynda neme hatta şeýle maglumatlar bar. Ine Gazprom'un içindäki ýagny Russiýanyň resmi nemes Gazprom'da. Gazprom'un içindäki wezipeli işgärleriň hem diýe iterada nemesi paýy bar diýdi. Paýy bar. Paýy bar diýe. Sonra dörap başlaýar diýeni beýle guramalaryň abadyndan. Näme üçin itera %50'lik nemäni eýelap bilýär. Näde eýelap bilýär bu itera näme diýip başlaýar-da. Bunun arkasynda Gazprom mu var, kim var diýilen ýalyk neme soralar döre urýar. Şol döwürler Gazprom'un başlygy nemesi Bähir prezidenti Demekeni. Bähir. Ha. Bähir diýilýärmi? Näme ady? Bähir. Hawa. Bana aýdýarlar bolýan ýanky paýyň barmy sen diýip sorasalar, ýok men onu ýalyk zatlary bilemok diýärdi. Indi bu Yeltsin döwrüne degişildi. Soň 2000-nji ýylda Putin saýlanýar, bu taýyk gelýär. Prezident bolup geçenden soň ýanky Putiniň ýanynaky adamlar nemesini edip başlaýarlar bunu. Ýagny bu itera näme üçin bular ýalyk näme geçdi, derejä geçdi diýen ýalyk edip. Şeýdip bunyň aşagyny ýydarlap başlaýarlar. Ondan sonra 2002-nji ýylda itera kampanýasyny yapmaly bolýarlar mejbur. Ýöne ýanky atlar çalyşýar-da bu taýda diňe. Nemäni soň 2002-nji ýylda şu itera kampanýasy yapylandan soň Ukrainanyň nafta gady şatlan neme begen başlaýardy ha indi diýe araç kampaniýa ýok men özüm alyp bilerini başlaýan ýöne o da uzağa çekdirmeýärler ýene de ýanky iteranyň ýerine başga bir kampaniýa döredilýär ýöne eýeleri adamlary adresleri şowrat bolup galýar. O iteran tersine okulan dem ady vardyr. Arayetini. O arayet o şey koyup o adamlar yani katı tamza kasap eden bolmaly. O ýöne sana bir sorum var. Ýeni şulon ilkinji ýylda alan pribili vardyr. Aha. Şonu bir aýdyp berseň bana. İlkinji ýylda alan pribili nemesinden o bilýän bolsa. Ýylyny häzir bir ýerden tapmaly ýylyny 96 bolmaly kan ýani. 96-njy ýylda hawa 680 million dollar alýarlar. Diňe şo kampaniýanyň özü alýan girdesi. Girdeci. Araç kampaniýa. Arata girdeci. O arasa girdeci 680 milyon şeyler. Ustayda dur.
Bu 600 milyon bir yerik ýazyp alyp. Bir ýylla kalan ýerde Onu ýazyp alyp galyň. Inni Türkmenistany paýta ekilýändir. Paýta bilen Türkmenistanyň halkynyň bir 50-60% şoň bilen meşguldur. Paýtaň ähli önüminiň bahasy 650 milyondan geçen ok. O da önüminiň bahasy. Sibistoy nemeti, yani tatılyan nemeti. Çıktıcısı 700 min dönem geçiyor. Milyarda olay çıktıcısı vardır. Yani bir partisi de onun nemetinde. Parti uviç dattır. İnni yani bir şirket yatama fiktivni değileli bu emmece fiksedir. Alyan giydeciti 600 milyon sen özüm Türkmenistan'dan çıkan kadın demetinden alyan deme. Sen 70% halkın o öndüren önümünün yani umumi yani bahası yani bazılarda satılan bahası vardı. O 650 milyondan geçen ok. Bunu hataplap vereyim. Yani 150 milyon ton çiğ parta yığılayan olsa onun yığıyazlar bir moral o da doğru alamatı 1 milyon 300 bin o abi içinde şeyler hakkı diyette. O 1,5 milyon bolonno 500 bin ton tüyüm çıkyandır. Balakno değilyandır o. O 1% lint uluk puk tip demeleri vardır. Onun hem becen bahat demedeyin. Ne 1,5 milyon partadan 500 bin ton balakno. Balakno bağlar vakatına seyredin birjelere $1,000'dur, 100'dür, 200'dür sororyalıktır. Yani kliyente yetýänçe yani transportunu ayırıp sana alyan neme $1,000'dan kän bolan wagty gat seyrekdir. 900'dür, $1,000'dur bir tonnasy. Diýmek tegerekler balandy. $1,000 diýip alan şonu. O 500 min ton partan bahasy 500 milyondur. Tatanda. Onun 65% çiğittir. O yani 1,5 milyonun. Onun in ulu bahasy $80-90 tonnasy. Bolmasa tortuna bağırlar. $50'dan var, $100'dan var. Onlar geçen oklar. Rotekdenden hata eden de yani 56% çiğittir partan. O 1,5 milyon partan o çiğdi. 700 min 650 min ton çiğ çıkyandı. Onun var Jomartol $100'dan hata demeden de 60-65 milyon dolar olyandı. O 500 min üstüne ne 560. O lint puk uluk dip önümleri olyandır. O 1% yarım %'den çıkyandır. Onun hem mecenin bakatında 25 milyon dolar deme dersin olur. Yine 600'e yeter yetmez. 600 milyon o pul vardır. O inni şu döwürde yani iqtisadi ministrler o iqtisadiyata jogap berýän zampiretler onun döwletiň howpçulugyna jogap berýän adamlar şu döwrüň şol adamlarynyň familiýalaryny orta çykarmalylar. O şolardan hadap dogramalylar. Şunu siz o garip halk bilmän biler. O parti ýetbörün daýhanan bilmän biler. O student de bilmän biler. Ýöne şol adamlar hökmen bilämeli. O siz direktör edýärdiňiz. O bunun başynda prezidentim var. Altına görün. Şu adam var. Akıllı şehir urup görün. Sizin beyniniz nirede? Näme çalışýar? Şunu yani bir çağa ne sen ýokary bilim ýok. Ýeňiş ben sen oglary tapara. Oglary atlary gıdıklanyp o açyk çeşmeden gözläp tapyp bilýände. Ýöne bulan hemme jetiniň yani men apartmaner diýänne çendi ýokary bilim bar.
Ha. O men jurnalist diýenim ýokary bilim bar. Şunu sen edip bilýän bolsaň, men ýörüýte sana haýyş etdim. Ýa-da kemine de demetdim. Şu zatlary öwrenin. Ben bilenim bilen, özüm öwrenmän, bunu düşünüp bilmeýärmin, gurrun gören dedi. Özüm açık çeşmelerden, gidildi zat ýok berdi. Ha. Siz şunu edip bilýän bolsaňyz, men aktivist diýäniň beýnisini ýerede. Siz şu zatlara düşünmän, niye haýsy pokun aktivist bolup bilýäňiz? Gelläňizde ýa güýjäň ýemesi ýalak beýin bolmady. Siz näýlik apasiyoner bolup bilýäňiz? 30 yıl men apasiyoner diýip döşüňde ýar edip ýörsiňiz. Şu zatlary düşünmeýän bolsaňyz. Ben radyoda işledim, ben onu işledim, ben bunu işledim diýip demedip ýörsiňiz. Şu zatlara düşünmeýän bolsaňyz, bu bir halkyň bedbahtçylygynyň çeşmede. İň uly tütünlere. Siz şu zatlara düşünmän, o ýurdu düdetjek diýip ýörsiňiz. Näme düdetjek diýip düşünmeýän zadyň? Şu aňyrtynda da ne şu gorky, şu zatlary düdetmenlik üçin gorky näme diýerler-de? Gorky sisini siňdiripdirler. Gorky siňdirmän diýip sebäpleri şu. O metodlarym bu aňyrtynda mafiýa etýär. İşlenýän näme de mafiýa. Ýa döwlet adam alyp gaçarmy? Ýa Türkiýeden boldy ýa başga ýerden boldy, ne? O adamyn alyp biler. Ýazyşyp, poduşyp, ýöne balany bellidir, gideni bellidir, näme torulýany bellidir. Döwlet bunu ýa gidläp demedip görmeden. Şoň üçin biz ýa gorky nemesini şoňa düşünmeli, näme üçin goýulýanlar? Gorky şoň üçin goýulýan. Bunu gorkulyp görenler bardyr, türkmen ýigitlerdir. Siz düşünmedim diýmän. Siz halka şu zatlaryň üstüni ýapmak üçin gorkutalýaňyz. Oňam bedelini ödemeli bolsuň. Biz bu gorkuýny ýeke nemede dünýäni ýakmadan bolsa bar. Şolar ýalak genç ýaş nesil yetişip gelýär. Bulan sebäbi geleceğinin ýokdugyny düşünýän. Sen düşünýäňokmy geleceğin şunu düzeltmeden bolmajagyny? Gaty elbet bir neme görýän men sapara. Şunu etmeseň Türkmenistanyň içiniň geleceğine gaty elbet sonuç men zat edip görüp bilýän. Şonu ýoksa men bir ýokary klass hiç ýerde bilimim ýok. Oglany bilgim ýok. Men görüp bilýärkä men üçin içindäkiler görüp bilen o ne men aýtdyk-da sapara. Bir kampaniýa Türkmenistanyň ýöne gazany araçy bolup çykarýar, şahs edegişli bir kiçik kampaniýa. Bir ýyllaky görýän diň araç bolup alyp satyp berýänligi üçin araç bolup alýan peýdasy $680 milyon. Türkmenistan indi halkyny güýmäp, yerini, topragyny zaýalap, oňa suw, tehnika, bir giden çäreler, okuw, hemme bilimi, işi zady taşlap ýygdyryp, ähli çykdaçylar bilen bile görlähed bilen bile toplanyňdaky gazanýan peýdasam $600 milyon ýetmeýän peýda. Bu gaty bir namys etdirýän bir ýagdaý. Niriniň bir gelmişegi seniň gazyny satyp bir ýylyň içinde $680 milyon peýda görýär. Sen bütün halkyny toparlap, biz paltek ýas altyn asyr ag altyn diýip baýlyk diýip toplaýanlaryň ählijesini ýygnanyňda zıyanyny peýdasyny ýygnanyňdaky görýän peýdaňam $600 milyona ýetem. Bunu akıl ýetirip bilmeýän bolsalar nire ýetirjekler bu Türkmenistanyň soňuny? Aklım yeter, biz şu yani gorky perdesi var da. Şonu ýenk geçen soň bu zatlar dökülüp başlar. Hemmeti orta çykyp başlar. Bulan gorkusam şondan. Oňa da öde biz etjek adamymyz hemmejesi açyk aýdýar. Ine kemine o yanlışlyk edenem bolsa, etmediğim bolsa, näme bolsa da ol kartuşka däl, patates däl, soğan däl, onu halta salyp ýok etmek
mümkün değil. O nämeden bolsaň açyk aýdyp berin. O ni dediğini o näme üçin ýüranýňyzy ne janly ne şunu alyp bu näme etdi diýben bilersiňiz. O diýmeli zadyň bar bolsa. Ýöne gidli nemetseňiz o bu gorky siňdirmäň bir uly nemetdir, metoddur. O adam ogurlamak diýilen zat uly jenayetdir halkara derejesinde de. O bunu siz etmeseňiz halk eder. Çoga düşünün. O halk edene nähile ediljegine maýdyp oturýar. Halk sizi yakar. Değil, linç eder hem ben gibi. Yine ilçikana vardır. Siz ahranağınızı güçlüdürüverin. Öňden aýdýar. Siz kemiňiň ni dediğini onun ve şunun içinde aýtmasaňyz, eneňdi ulu diýatdy. Halk edýär onu. O men öňünde de durup bilmem. O halk bu gorkudan boşamalydyr. Bu duwarlary ýykmalydyr. O ýeki siziň ilçikanaňyz däl. O gerek bolsa dünýädäki ähli ilçikanaňyzy ýakarlar. Siz şu rejime hyzmat edýän bolsaňyz, o siziň ýa-ni şuurçulugyňyza çendiýänler. O kararym meclisde alar. O nähile jera bildirýän bolsaňyz bildirin. O gören yerimizde siz ýok ederýärlik elimize açar. Sebäbi gorkuýny şeýip ýeňmeseň başgaça ýeňip bolýan nädir? O gorkuň garşysynda kanun işlemeýän bolsa, güýç işlemeli bolýar. O ýöne size maý berýär. Bu işi iň dogruty döwlet etmelidir. Döwlet öz halkyny näme üçin gorkunda saklasyn? Diýilen toraw bardyr. Biz şu torawy berýär. O siz halky gorkuň astynda saklaýan bolsaňyz, wagtynda birat bolmaly. Şoňa jogap bermelidir. Oraya Sapara, kontrolü. Olar şo näme hyzmat etseňem şu sistemaň içerisine hyzmat etseň gaýta şular çalp ýok edýändir sizi. Öderler bilen. Ulan ýok etdirýärler. Görünen tarihlaryny siz aýdyp berdiňiz da ýa-ni. Ýok, ne şu adamlar demedim, siziň haýdyňyz Muhammed Nazarowdan güýçlü. Oldun ya da Recep Safarovdan güýçlü oldunuz. Ya da Ýolly Urbanowdan güýçlü oldunuz. Haýdyňyz. Bu sistem işledi. Niredir şolar? Ýok edýär. O başka da yüzlerce var. Bu aparat jelbäli. Var. Innikde nemeleminde aparat dowamly. Sağ olun. Sağ olun.